Eneni TV'den Seydin Gıystoyna gellik Bahram Show Production'ın hizmetkarlığına Seyd Öğretmen. Men birinji bilene tolguryan, ikinji bilene köp sag bolsun. Aýdym gelýär kardeşlere, aýratynam Bahram Show Productions. Tuğulemle hemme da tansçılar ama hemme klip rolik love story hemme da şuloğlanlardan bitdiler ekeni sağ olsunlar ma bol kömek ettiler sowgat ettiler canlar sağ olsun Bahtlı bolsun yaşlarım Nasiba sağ olun bizem hoş gördük sağ olun diýilak gelenler Gelsin yürekten Bahçe kuruklar Denizlerin üstünden Arzularımın içinde Yer taptım ben sen için o içimde Yalanı sola göçürme hırbille Beni bulutlara göçür kanat böyle El ele gideli uçur Bahram Show Production'ın näde hizmet etdiğini görelim. Salam mehribanlar, näşigin kardeşimiz Seydinin balasynyň mehriban perdendiň durmuş toýuna geldik. Bizen gyzykly toý bolupdyr. Allah jan bagtlary bolsun, elmidam gapsynda toý bolsun. Ine bu toýuň ähli zadatyny, ýagny oformleniýa tanççylary Bahram Show Production'yň gurnamagynda bolupdyr. Gaty ütgeşik owadan ýokary derejede. Ýene bir gedek Seydijanyň mehriban perdendi melekanyň bagty bolsun. Goşa garasınlar, goşa çağı çıkar bolsun. Sağ olun. Näşigin kardeşimiz Seydinin gyzynyň bagt toýuna geldik. Toý diýsen gyzykly geçip dur bu ýerde. Bedeg işlerini ähli hyzmatlar bilen birlikde Bahram Show Production'y gurnapdyr. Biz Bahram Show Production'y toýdalarlarda görýär. İşiniň ustady, super seziýok. Mudamada şular ýaly toýlar köp bolsun. Seydi kardeşimiziň hem gyzynyň bagty bolsun. Indiki ýyllarda bolsa bäbek toýlarynda gatnaşmak nasip etsin. Toýumyz gutly bolsun. Mehribanym, bugünkü toýumyzda ine dünýä belli bagşlamynyň biri Gödel Anna Muhammedowa bilen bile mihmançylykda bolduk. Dogan sizem raýdaýyn. Seydijanyň toýunda Allah jan gyjanyň bagty bolsun. Bahram canım hizmet edip ýör. Bahram Show Production. Bahram mara on как сказать, hemme zady başarýan oğlan näçe ýyl bäri tanaýan men. Näçe ýyl şu formatyny saklaýa, innem Show Production. Özü basganjykdan galyp